Meni deli edin yar senden. Hareketlin minnekdem onu bilýänmi? Özüňe men ýekece diýämi? Her gün bir bahana tapýan, gözleň göwnüme ýeritýän. Aňsatdan menim gidýän, saňa odan bagyt dileýän. Nirden geldin ýanyma, nirden girdin aňyma? Süýüň maňa ýarana, sensizem bolana. Konuşmasak bolmaýarmy? Meni deli edin ýar sendenmi? Hareketlen minnekdem onu bilýänmi? Özüňe men ýekece diýämi? Her gün bir bahana tapýan, gözleň göwnüme ýeritýän. Aňsatdan menim gidýän, saňa odan bagyt dileýän. Nirden geldin ýanyma, nirden girdin aňyma? Süýüň maňa ýarana, sensizem bolana. Nirden geldin ýanyma, nirden girdin maňyma? Süýüň maňa ýarana, sensizem bolana.